Salam qadırlı vatandaşlar. Men devletin lideri Murat Kurmanov, Narjan, Muhammed Düyeci. Biz yine şu gün Pittsburgh'a geldik. Nesip bolsa ertir Pasolstvan Türkmenistan'ın elçixanasının önüne barar 12'de. Şu yerde biz Türkmenistan raýatlarynyň, bar Türkmenistan halkymyzyň maslahatyny, bar Türkmen halkynyň isleglerini şul konstitusiýanyň üýtgözmelerini we goşmaçalaryny referendum hökmünde indiki ýylyň martyna geçirmeli diýip şoňa aýdar. Yolloş Orazow meret biz sizi 12'de Pasolstvan karşısında garaşýar. Çıkın siz hökümetiň vekili. Biz size şu yerde petisiýamyzy eliňize berer. Eger de siz çıkmasaňyz siz Türkmenistanyň bir kanun prezidenti ýaly namarda adam. Biz size garaşýar diýýär. Ama ertir nesip olsa saat 12'de hemmemiz şu Washington'da elçixananın önünde duruşýarys. Oraz meredim sizi de haýyş edýäs çıkın. Biz уже birinci gezekler, neçe gezek geldik. Birazcık halk bilen bir если вы считаете с народом, пожалуйста, выйдите к народу. У нас есть петиция, мы хотим его вручить вам. Спасибо. Salam vatandaşlar. Biz şu atlım devletin lideri Avrupa'dan geldi. Narjan ve aktivistimiz. Ben Türkmenistan'ın koordinasyon nizamiyetinin başları. Biz hemmemiz yığınlaştık. Ştada bir mesele boyunca. Biz Türkmenistan devletini düydürecek bolýar. Birinciden Türkmenistan devlet eýle oturan, hem tala oturan. Berdimuhammed Türkmen halkyny iplenir. Şol üçin biz hemme güýjimiz goýýar, şondan diýilmokçy. Enne ikinci Meret Orazow bayramı üçin ýürdenýär. Siz ýaşly adam. Siz özüňiz akademik. Siz Amerikada ýaşaýaňyz. Siz hemme zady görýäňiz, bilýäňiz Türkmenistanyň edilýän cinayetleri özüňiz çustuw edip görüp oturýaňyz. Daşary ýurtda beýleki halkla azatlykda näýle ýaşaýan görýäňiz. Siz eger öz wijdanyňyzyň öňünde, öz çağalaryňyz aklygyňyzyň öňünde arasda boljak bolsaňyz erti çykyn. Erti şu halka jogap berin. Biz şu döwletden, şu cinayetkar topordan diýinjek bolýar. Şu maşgala Türkmenistan talaýa innem koronavirus sebäpli bütün dünya howplanýar. Şol üçin pikir etme. Eger Berdimuhammed gidenne sen diýerge alarmy hadi? Ýok, sen dünýäň niretinde bolsaň. Eger şonu oldamaga dowam ettirseň, eger şu pasolluğunda durjak bolsaň, eger erti çykmasaň, sen hiç ýerde günlerner. Seni hemme ýerde bütün dünýä kanunlary boýunça adamdadyň karşyna eden cinayetin üçin sizem Berdimuhammed bilen deň derejede cinayet edecek. Şunu men bütün halkyň öňünde, hemme kişiň öňünde söz berýär. Şu zat hökmen bolar. Özüm şu ýakynlykda.